Ana şu YouTube'a girsen görüp oturlar falan dip korku salmak da o zatlar. YouTube yok yerde, internet yok yurtda, nähili YouTube'a giren görür ýaly o kadar o derecede bular güýçli boldumka şu janayatkar topar. Nähili görüp biljek olar. Onu görüp bilýän bolsa Türkiýede ölenler var bir topar. Şolaryň halyndan habar alsyn. O derecede güýçli bir adam bolup bilýän bolsa. Olaryň eline hiç elem güç ýok. İnternet asla ýok. O bir-birine gorky salmak o sözler. Deme aýjak bir mun sözüň öleýin arsydan degem ýerini galdyrýar, çok bagışlardyň aslında işim köpürek de kysagly. Onu ýaly prezident güýçli bolsa, owadan bolsa, akylly bolsa, hani jeherlenip öldüler, indi ýene de öldü näçe oglan. Ol aýdymçylara, ýene birine nähili aýratyn samalýat uğratypdyr, uçak uğratypdyr. Hani uğratyp aldyrsyn şolaryň jesedini. Konsullugam hiç ile habarlaşmıyor, telefonu açman otur diye. Nerede hükümet? Öydüp interneti kısıp oturunca yine şuları görsün gözü. Haram pislikler. Bunlar var ya, bunların cibisinde kalmaz. Cibisinde kalmaz. Krandan asarlar. Her zattan asarlar. Uçaktan sallarlar bunları.